Qadirli dostlar. Bizim bugün syýahat etmekçi bolýan ýerimiz bolsa, Hindistanyň Türkmenleriň welaýatynyň Hyderabad şäherinde ýerleşýän Golkonda galasy. Golkonda galasy Hindistanyň arheologik hazina sökmüne bilinip, binagarlyk taýdan hayran galyrmagyny dowam etdirýär. Fatih darwaza diýilip atlandyrylýan derwazanyň gümmeziniň aşagynda bolsa, belli bir nokatda durulyp el sarpylan ýagdaýynda ses ýaňlanyp, ortaça 1 kilometr uzaklykda we galanyň iň belent ýerine ýerleşýän Galaksar binasyna eşdilipdir. Bu usul bolsa, gala hüjüm edilen ýagdaýynda ulanylypdyr. Gelin indi bolsa, biz hem bu sesi ýaňlanyp görelim. Golkonda galasynda esker saýlanan wagtynda eskerler ilki bilen şu metali galanyň iň bir belent nokadyna alyp çykmaly bolupdyrlar. Häzirki wagtda bolsa bu metali galanyň girelgesinde goýupdyrlar we gelýän syýahatçylar bolsa muny götürmäge synanşýarlar. Gelin biz hem öz gezegimizde synanşyp görelim. Alha dostlar, görüşimiz ýaly götürüp bilmedik. Ýöne diňe bir ýerinden üýtgetmek başardy. Bu bolsa Golkonda galasynda eskerleriň nähili güýçli bolanlygyny görkezýär. Alha dostlar, şu görýän mescidimiz İbrahim mescidi diýilip atlandyrylýar. Mescid Kutup Şah hökümdarlygy wagtynda gurulan. Galanyň ady bolan Golkonda telgu sözü bolup, manysy çopanlaryň tepesi diýmek. Golkonda galasy 12-nji we 14-nji asyrlarda
Hindistan'ın günorta bölüğünde özünün hökümdarlığını sürdüren Kakatya hökümdarlığı tarapyndan gurulypdyr. Ol wagtlarda Golkonda galasy Mankal ady bilen tanyldyr. Sonra Golkonda galasy 14-nji asyrda Gysga watlyk höküm süren Musunurin Nayakas hökümdarlygynyň gözlegçiliginde bolupdyr. 1364-nji ýylda bolsa, baglanyşylan şertnama görä Golkonda galasy Günorta Hindistan'da ilkinci garaşsyz musulman padşalygy bolan Bahmani padşalygyna berilipdir. Golkonda galasy 1501-nji ýylda Sultan Kuly Kutup ul mülk tarapyndan paýtaht diýilip aglan edilipdir. 1538-nji ýylda bolsa Kutupşah hökümdarlygy gurulandan soňra Golkonda galasy hasda pajarlar geçipdir. Hyderabad şäher gurulandan soňra bolsa 1590-njy ýylda paýtaht Hyderabad şäherine geçirilipdir. Hello. Hello. Baunara. Golkonda galasy öz döwründe Hindistan'da ýeketäk gowhar daşlary işlenilip satylýan ýer bolup, bu gowhar daşlar bolsa 1687-nji ýyla çenli Golkonda galasyny dolandyran Kutupşah hökümdarlygyna, soňra bolsa 1948-nji ýyla çenli Hyderabad dolandyran nizam hökümdarlygyna ummasyz baýlyk kazandyrypdyr. Şu görýän mescidimiz hem Golkonda galasynda ýerleşýär we Taramat mescidi diýilip atlandyrylýar. O gadyrly dostlar, biziň bugünkü syýahatymyz hem şulardan ibarat. Eger de bizim videomuz sizin göwnüňizden turan bolsa, bizim kanalymyza agza bolup, videomuza like bas we tesbir ýazyp we dostlaryňyz bilen paýlaşyp bize gollap bolup bilersiňiz. Ýene videolarymyzda görüşýänçek, hoş sag bolun, saglykda görüşelim. Aşağı düşüyor. Aşağı düşüyor değil mi? Right,